Qadirdan ýoldaşlar, sırlyk tutan hemmäňize ýakyn salam. Bu gezek temamyz BMW barada bolar. Birinji men size kampaniýa barada gysgaça gurun erkeçeýin, soňra osa 10 tane top faktlaryň dowam ederiz. BMW kampaniýasy Germaniýanyň maşin we motor öndüren kampaniýasy bolup, ol 1996-njy ýyly üçdan şähertdeşler Franz Josef Bob, Karl Rapp we Camillo Castriglio'lar taraplaryndan Germaniýanyň Munich diýen şäherinde göterdilendir. Şumat bu kampaniýa Quantit maşgalat tarapyndan esasy dolandyrylýandyr. Galan maglumatlar top 10 faktlaryň içine bolany sebäpli gysgaça maglumatlar ştaýda tamamlap top faktlara geçelim. Birinji, başda BMW kampaniýasy maşin öndüren kampaniýa däldi. Ol birinji jahan uruşy döwründe Germaniýada howa güýçleriniň ýetmezçiligi sebäpli uçar ýasamaklyk bilen başlanandyr. Ve şol uçarlar perikli görünüşde döretip başlaýarlar. Perik diýmeklik hem motor işletmäne kömek etýän ýelpawaç görünüşindäki gurallar. İkinji, BMW kampaniýasynyň logosynyň gelip çykyş barada iki tane variant bardyr. Onuň birinjisi köp kişileň aýtmagyna görä ol perikden ýani motor işletmäne kömek etýän ýelpawaç guraldan gelip çykypdyr diýerler. İkinji görünüşi bolsa milliligi aňlatýan diýilýändir. Ýani ol Bavariýanyň baýdagynak renkler gök we ak we garşylyklaryn kesilip geçişde şol görünüşdedir. Näme üçin Germaniýa däle Bavariýa diýjeksiňiz? Buň sebäbi Bavariýa Germaniýanyň içindäki federal döwlet bolup çykyş etýändir we başdaky BMW'nyň döredilen ýeri hem Bavariýa bolandyr. Üçüncü, hemme BMW'laryň öňüne grilliniň ady böwrek griller diýip adlandyrylýandyr. Grill diýmekliň manysy bolsa maşinanyň öňüne goýulýan metal bolup, maşinanyň radiatoryny goramaklyk üçin ulanýandyr. Radiator diýmeklik bolsa maşinanyň motoruny gydmaklykdan goraýan enjamdyr. Ilkinji grillin köpçüligi tanışdyrylyşy 1933-nji ýylda BMW 303-de görkezlendir. Dördüncü, BMW kampaniýasynyň baş binasy meşhur derejede tanylýandyr. Onuň sebäbi de onuň guruluş dizayn görnüşi BMW'nyň 4 silindr hereketlendiriji görnüşine gurulandyr. 5-nji, BMW'nyň uzun görnüşde aýdylyşy nemisçe Bayerische Motorenwerke, İngilizce Bavarian Motor Works, Türkmençe Bavariýanyň motor işletdirjisi ýa-da işler diýmekdir. 6-njy, BMW'nyň ilkinji döreden maşiny Dixi maşinidir. 7-nji, BMW kampaniýasy hem maşin hem motor öndürýändir. Maşinlaryň markalary Mini Cooper, BMW, Rolls-Royce diýip tanylýandyr. Motoryň bolsa BMW motorlar diýip tanylýandyr. 8-nji, BMW ilkinji elektrik maşinini 1972-nji ýylda döretýär we 40 ýyldan bäri öndürip gelýändir. İlkinji elektrik maşininiň ady 1602 bolup, ol 20 minutdan artyk gidip bilmändir, ýani motory şoňa çenli işläp bilipdir. 9-njy, BMW dünýäniň iň çalyp gitýän motoruny 1973-nji ýylda döredendir. Onuň uzak aralyga gidişi sagatda 278 km-den geçýändir. 10-njy, BMW kampaniýasy 1959-njy ýylda tapdanan berge batyp Mercedes kampaniýasy tarapyndan satyn alınjakdy. Ýöne şowlulukda bu beýle bolmady, sebäbi BMW kampaniýasy şahsy maýa goýmuşy maşgalat tapyp başaryp çykdy. Şol maşgalaýan Quantit maşgalaty şumat içenlik hem bu kampaniýanyň uly göterimini eýleýändir. Şeýle BMW barada maglumatlarymyz şulardan ibaret. Tomuşadan üçin köp sag bolun.